Aşgabatda harwy gullugy toranlaryň öýüne göýberilmegi üçin para soralýar. Aşgabatdaky harwy gullugyny mart aýyna tamamlanan käbir eskerleriň öýüne göýberilmegi üçin maşgalalaryndan para peşkeş soralýanyny habar berilýär. Lewap we Mary vilayatlarynyň gelip ogullarynyň hasapda durýan Aşgabatdaky harby bölüminiň goloýunyna oň göýberilmegine garaşyp beren ýerinden Azatlyk radiosyna 100 tutanlygyny aýdýan maşgalalaryň öňe sürmegine görä, olaryň ogullary mart aýyna harby gulluk möhledini dogly tamamlandygyna garamazdan öýüne iýerilmeýär. Aşgabatdaky harby bölümi oglumuzy almaga barsak, ol ýerde ýok ekeni. Oň nerdedigini resmiýetlerden anyk öwrenmek başartmady. Käbir harbylar oň türgünleşi üçin gidenligini, bir näçe günden dolanyp geljegini bildirdi. Ýöne onu tanaýan eskerleriň käbiri oglumyň bäherden tarapda biriniň hojalygyna işläp ýörendigini aýtdy. Biz bir näçe günläp oglumuzy görjek bolup, haýyp harby bölümiň gapysyna ýatypdyr. Eskerleri Aşgabatyň töweregindäki etraplara, hojalyklara işlemäge iýeren ekenler. Ondan soň oň harby ýolbaşçylar bilen gürleşdik. Biz $3000 töweregine para soradylar. Ýogsam oň deregine täze esker gelýänçä harby gulluk möhledi dolanan bolsa göýberip bilmejegini götürdiler. Diýip Lewaply we Marly eskerleriň maşgalalary Azatlyk radiosyna iýeren maglumatyny aýdýar. Biz bu ýerdäki eskerleriň maşgalalary bilen gürrüňleşip köp zada öwrendik. Meselem, Aşgabada gulluk edýän çağalaryny görmäge gelýänler bir näçe günläp harby bölümiň gapysyna ýatmaly bolýarlar. Sebäbi olaryň çağalary harby bölümde bolmaýar, ýagny olary töwerekdäki etraplaryň hojalyklaryna işlemäge iýerýärler. Maşgalalaryna bolsa olar poligona gitdi. Gelýänçä garaşyň diýerler. Aslynda poligona da aýda bir ýa-da 2 gezek gidilse gidilýär, bolmasa olan bolana ekeni. Harby bölümden hojalyklara işlemäge iýerilýänler muňa garşylyk görkezek bolsa, olara dürli jezalar berilýär. Hojalyklarda işledilýän eskerler harby gulluk möhledi dolanan bolsa, deregine başga biri saýlanyp alýança hökman garaşy aýmaly. Ýagny ol gullugy gutorsa da öýüne dolanyp bilmeýär diýip, Aşgabatda gulluk edýän ogullaryna garaşýan Mary we Lewap vilayatyndan bolan käbir enatalar Azatlyk radiosyna beren maglumatynyň üstüne ýetirýär. Azatlyk radiosu bilen bu urda anonim ýagdaýda gürrüňdeş bolan goloýda harby gullugyny tamamlap Türkiýe işlemäge gelen käbir zähmet migrantlaram ýokarda agdalýan ýagdaýlaryň dogurdugyny tasdiklap, şol urwatyň özünde eskerleriň 2 ýyllap geýen harby iňmaşynyň ýarym bahasyny tölemäge hem mejbur edilýändigini öňe sürýärler. Aşgabatda harby gullugy tamamlap öýe dolanjak mahalyň gol çekdirilýän resminamada harby iňmaşyna gitdi diýip görkezlýän bolsa, aslynda ýolbaşçylar zor bilen 160 manat edip eskerleriň harby eşigini ýyzyn alyp galýarlar. Maşgalalarynyň aýdyşy ýaly, Aşgabatda hakyky manada gulluk edýän ýok, ýagny eskerleriň köp üstän ýaly hojalyklarda batrak ýaly bolup işläp ýörler. Men özüm Göktepe'däki bir hojalyga iýerildim we enem atam ýyzymdan almaga gelende soralýan para peşkeşi bermäge razylyk bildirse-de 4 gün garaşdyryp soň meni goýberdiler. Onsoň menem bergileri üzmek üçin Türkiýe işlemäge gaýtmaly boldum diýip Azatlyk radiosu bilen harby gullukda başyndan geçirenlerini paýlaşan İstanbuldaky zähmet migrant aýdýar. Ýatlap geçsek, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 30 ýanwarda Balkan welaýatyna edýän iş saparynyň dowamyny geçiren Döwlet Gowpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisinde Goranmak ministri Ýaýlym Berdiýew wezipe borçlaryny talap alaýyk ýerine ýetirmän işde göýberen kemçilikler üçin ýen känç ulan edipdi. Şol wagtda prezident ýurdun ýaragly güýçleriniň düzümlerini döwrewap derejede enjamlaşdyrmak, harbylaryň gulluk hem ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak meselelerini hemişe üns merkezine saklamagy tapşyrypdy. Sözü jemlesek, Aşgabatdaky harby gulluk möhledini tamamlandygyna garamazdan öýlerine göýberilmeýändigi aýdylýan käbir eskerleriň ykballary barasynda ýokarda agdalýan ýagdaýlar bilen baglanyşykly degişli türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady.